sen onda. Ýörsün bar. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saçak alyň-da. Hop, boldy da, otur. Eý, Otur. Juma. Näme Juma? Näme Juma? Bir. Ege, nyrhy näçe boldy? Aý, nyrh bilen işiň bolmasyn how. 50 manat. 50 manat? Hawa. Köp dämi? Ýok, how. Eý, o näme köp dämi-ow? Köp şol. Şoň köplügine düşüneňok-laý sen. Tur ýeriňden. Tur ýeriňden, how, geç bäri. Tal şol. Köpdügiň gözi aýyp dur. Ö, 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 äkitme-de, äkitme-de. Näçe? 50 manat diýen dämi? 50 manat diýdi. Men kyrkdan alýan, boldumy? Ellimi ýer, kyrkmy ýer-ow, otur. Nemem onnoň saçy darabam berýäňmi? How diňe deňläp beräli, özüň dararsyň-da 40 manada. Bi. Boldy, bir deňläp beräli, 40 manat berýäň, boldy. Düşündiňmi? Hany, taýýar bol. Näçe diýdi? 40 manat. Ýör, 30 manat. Saçyňy özümjik darap berýän. Otur. Hem deňleýän, hem daraýan. Hem deňleýän, darap berýän. Özem 30 manat. Bolýarmy? 30 manada bolýar. Bolýar. Hany. Aýna seret gözüňe. Näme üçin? Gözüňe seret sen aýnada. Näme şoň reňki şu wagt? Ak, gara. Ak, gara däl-ow, ak gözüň töweregine seret, almasyna seret. Häzir saçyňy deňläp bolýar-a. Hawa. Gözüň çym-gyzyl bolýar. Bilýäňmi näme üçin? Näme? Gözüňe gyl gaçýar, suw gidýär. Tur ýeriňden, gel bäri. Aý, bolýar, buňa. Eýýäm siňekläp başladyň-ow, sen-ow. Näçe diýjeňki? 30. 30 diýýämisin? Hawa. Näme edýämisin 30 manada? Hem daraýar, hem deňleýär-de. Deňleýär, daraýar, hä? Hawa. Men 25. 25. Deňleýän, daraýan. Deňleýän, daraýan. Ýüzüň tüýüne ütüp berýän. Üstüňe-de atyr sepýän, düşündiň dälmi? Diňle dost, diňle, diňle. Atyram sepýän. Atyram sepýän, seret dost. Gulagyň gerekmi, gulagyň, gulagyň, gulagyň gerekmi? Gerek. Dost, ine şu jaş ýerine üç sany oglanyň şu jaş ýerine barypdy. Aý, aý. Hawa, gelen gel, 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 gel. Aý, bolýa, bul, bul bolýa, atyr gerek. Gel, gel, gel. Deňleýän, daraýan, hawa, ýüzüň tüýjagazyndan ütüp berýän, atyr iki gezek sepýän. 20 manat. Nätdi? 20 manat. Gowy. Bol. 20 manat. Eý, nämesi gowy? Men gowyny görmändim senden. Men saňa gowyny urup gelip bärik geç. Geç. Sen näme düşünersiň? Ýok. Otur, hop.